Salam aýdym-saz söýüjiler! Ýadyňyzda bolsa bir hepde mundan öň biz size öz sahypamyzda bäş sany at hödürläpdik we haýsy ada köp ses gelse şol ada aýdym düzüp berjek diýip size söz beripdim. Ine biziň goýan atlarymyz ine şu bäş sany owadan at. Bu atlaryň içinden ine Aýna ady öňe saýlandy. Biziň diňleýjilerimiz şu Aýna adyna has köp ses berdiler. Indi 20 günüň dowamynda şu Aýna atly aýdymy klibi bilen bile size hödürläris. Şul aýdymyň goşgusynyň nähili ýazylyşyny, sazynyň nähili işlenişini, haýsy şahyr bilen goşgy ýazylyşyny, haýsy muzykant bilen sazynyň işlenişini, nähili golos goýulyşyny, şeýle-de nähili klibe düşürilişini, garaz, bir aýdymyň nädip döreýşini size ýetirip durarys. Üns bereniňiz üçin köp sag boluň. Biz bilen galyň.